eşitmedim diýmän bugün dünýä gelin ýyllarymyň bayramy. Menem şıpırsatçykdan peýdanyp öz adymda media tema toparynyň adyndan enelerimizi, ejelerimizi, gelin ýyllarymyzy, uýalarymyzy, gaýdaganlarymyzy tüýsüregimden gutlaýan. Salam alaykum, men Devran Havarsyz galmaýap eşeğiniň 92-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde täzelikler, bet täzelikler diýseň diýmesen köp. Menden bir täzelik bar, gözüňizi gyrpmaň, syptyrarsyňyz. Kliplarımıza başlaýas. Amalia bilen Amalia 8-nji martda muşdoklaryna söz berişi ýalyk betçe, täzece şogunly klip ödürledi. İnniki täzece klipimiz şohut Bayramovdan Yakyn sen. Bana bu dünyadan yakın adam sen. Elimde tapmarım sana bolundun sen. Men üçün gen dünyadan yakın adam sen. Sen bilen yine yaşayan menem. Yaş kıydımız Kızılgül Babayvadan däli. Batır Muhammedov'un täze klipi Canecem yaş oldum, yüreğe yakyn aydym bolupdyr ha. Canecem yaş oldum, öwütlerinden taş oldum. Kara golup geçti gitti, barım aşkala baş oldum hey. Canecem yaş oldum, öwütlerinden taş oldum. Murad öz iş başında dön. Mekan MB unu domok klipin cover sahnalaryny tagamy üýtgeşdi. Burada zıvara ölümün bari qaharda kerekli dağlıktı seni hapa dilim. Men unuttum onudan ak yüreğim, onudan ak yüreğim, onudan ak yüreğim, onudan ak yüreğim. Halkaydym Tay Maysa Muradova armanım. Hacı Yalmamedov gopuzlygy. Dostlar, söz verişimiz ýaly aprel aýyna uly konkurs başlaýar. Egerde araňyzda YouTube kanalymy ösdürjek diýeniniz bar bolsa, bize tölegli sponsor bolup kanalyňyzy ösdürip bilersiňiz. Media tema Instagramdan ýazyn. MP3 çagajyklarymyzy bu gedek hip hop dünýäsi bilen başlaýar. Betbelli feat Swizy 347 Uhadi orça aýdym aýdypdyrlar. Elbetde yaman emas. Чёрту все прощания, уходи, пусть горит всё пламя. Ты так красивая, не быть себе без внимания. Крики до утра в ответ молчания. Чёрту все обиды, чёрту все прощания, уходи. Resul Sahatov diýende dostlar, ýaş talantlar atly gepleşigimiz görenlere tanar ikinji yer eýe bolupdy. Resul Sahatov'dan täze uçoly. Gel bilece uçoly, yıllardan geçeli.
Eden şolar olurmadı hiç kim yıkman kağaçalı. Gel bebelece uçalı, yıllardan geçeli. Eden şolar olurmadı hiç kim yıkman kağaçalı. Instagram täzeliklerine gelemizde Instagram'da primo efirli rekord koyan Thomas Stars yani garam täze ulu konkursa başlayacak bolýar. Eger araňyzda Instagram sahypasyny ösüresi gelýändiňiz ba bolsa Thomas Stars'a ýazyň. Ve dostlar konkursa hökman suratda gatnaşyň. Sebäbi birinji ýere tekerler uly 7-nji, 2-nji ýere iPhone, 3-nji ýere de PlayStation 10'dan başga da bir näçe bayraklary bar. Hemmäňiz udaç. Instagram'dan yeni bir täzelik Nurana Arslanowadan goşguy. Ölmäni ir, ýaşamana giç. Gussa bilen şatlyk ikisi bir deň. Yürek gursagymda ýatyr lap geç. Gözüm ýumyp ýeriň ýüzünden merdem. Gitmäge ir ýaly. Galmaga da giç. YouTube täzeliklerine gelemizde dostlar. Täze gepleşige başladyk. Sahna arkasy. Sahna arkasyndan pursatlar näme üçin az diýip ýazanlaryňyz köp eken. Nesip bolsa arkaýyn bolan inniki bölümde sahna pursatlaryny köp goýar. Görmedikleriniz bolsa şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. İnniki YouTube täzeligimiz This is Döwran, ýagny men Döwrandan. Dostlar şu ýerde geçip görüp bilersiňiz, kawry ýükledim, goýja boldy. Ben bir ayaşım, 8 çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu, semtin sokaklarını. Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım, arayıp bulamadın o şarkıyım. Yani bence öyle olmalıyım. Bam bara bam bam. YouTube'dan yeni bir täzelik vlog şeklinde betbelli Swizy bilen nädip aýdym ýazanlygy bar. Vlog çekipdir. Şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Bu Saz Elme студиясы. Драма. Да, медленный что-нибудь. За дело тогда. Swizy'den intro ýasyndy. Sende Aydym Saz. Senin halayan 3 top Türkmen aydımçısı. Geldiğinde en gızıklı şakacıklarımızın biri köneleri yatlar şakacığımızda 8. Mart'ın şanını Ecem Aydın'ı Halipa bağışımız Nur Kasoy'da. Yeni bir köneleri yaz verdim Mahmudov'dan. Nara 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 aşık men gülnara.
Inni gelýär sizin goýan şagajyklaryňyň biri tesirler okuma şagajygymda. Geçenki bölümde birinji tesir bayrak kazanan dostumuz Kıyas Tağanov ullukan gutlaw sözi ýazypdyr. Ullun demini alyp taýynyň başlaýar. Bayramymyz gutlu bolsun. Gözel baharyň gelmegi näde? Nin? Gelin gyzlarymyzyň günü bolan 8-nji mart bayramçylygy bilen ut goşup, bu bayramçylyga aýratyn bir öwüşgün we sırlylyk berýän biziň enelerimiz, ýarlarymyz we uýalarymyz bugün has hem nädenin mehirli bolup görnýär. Şeýle günni olara ýüregiňden çykkan gutlaw sözleri, arzulary beýan edesim gelýär. Hormatly zenanlar, biz hem size berik can sağlık maşgaly awazançylygy, rowaşlygy, ýüregiňizde besleýän hemme arzu hyýallaryňyz bökdenç siz amala aşmagyny arzu edýäris. Wagtyň öçürüp bilmejek zenan gözelligini saklap hemişe söýüp we söýüp ýaşaýan bayramyňyz gutlu bolsun. Bize Mediatam Instagramdan ýazyp bilersiň. Buşluk ýazyp ikinji bayram eýesi bolan internet hyzmatlary. Adamlar Oraza aý aprel aýynyň 13-nän may aýynyň 12-sine gutorýar. Tutýanlara kabul bolsun. Sabine Bagan ýazwa şeýle diýipdir. Jana döwran gele. Ingol täzelik men ýaly begenýänler like bet alyp barýan döwran sprezdim diýipdir. Spasibo. Güneş Velmuradov şeýle diýipdir. Mediatama tügeleme tutýan işiň diňe öňe döwran agam salam sana telpeme oýan ýene. Mekan Yegan Muradov şeýle diýipdir. Bir akıllardan sorapdyrlar, döwlen ýürek ýene söýüp bilermi? Akıllar hawa diýipdir. Adam bolýar, ýöne siz döwlen bulgurdan suw içdiňizmi? Akıllar, bulgur döwlü diýip sen suw içmekden ýüz döndürdiňmi diýipdir. Türkmen aydymlary şeýle diýipdir. Mediatamada haýsy komnatda oturýarlar adamlar iýem 19 komentar edipdir. Haýsy komnatda oturýarlar? Ştanda. İň soňunda üýtgeşjek täzelik aýdan dostlar size dünýä halkara alimler topary täze açylyş edipdirler. Sosial ulgamlarynyň fanatlary özlerini laboratoriýadaky sıçanjyklar alyp barýarmyşlar. Gyzykly, dogrymy? Dinleýärsinmi? 4000 sosial ulanjynyň millionlarça paýlaşylan publikasiýasyny alimler analiz edip anykladylar. Ýagny bir blogeriň postuna näçe like gelse, bloger şonça surat paýlaşasy gelip, höwes artyp şonça da kän surat paýlaşýar eken, aktiv bolýar eken. Ýanky laboratoriýadaky sıçanjyga näçe iýmit derseň, şonça gow diýen edişi ýaly diýjek bolýanym we bunça da aýdan dostlar, bize näçe köp like goýup tesir ýap gollasaňyz, bizem size täze ýetirip durar. We bölümden soňuna geldik. Iň esasat özüňize gowy seredin, hoş sag bol. Telefon görünýär beýse. Salamlaşmaýyn menne, salamlaşaýyn. Ondan soň bir kilo bolmadmy? Ýok. Ýok. Salam aýkym, men Döwran. Çözülme ara. Yani canım iken. Canım. Uhaji bilen Atayji näme tapawdy ba? Uhaji git. Atayji aýyr. Warsa soň böyle. Özgürüzü goýu oldu diýen. Gojol, naturi gojol. Ey canım iken. Blog şeklinde täzelikmi? Yok, YouTube'dan yeni bir täze. YouTube'dan. Näme diýin, nasıl çanjyk galla diýe. Bolýan intizara, nara günlara. Tesirler okaly. Bir ilçi barın. Gitti. Kellemit gitti o. İstanbul, Asbasıyma. Şakalat. Yürekte öldü deyip sevmlerken koyup balonu. Yok, Thomas'la oynamana daha da çıkamadı bilýän. Krantdan çeliyor. Beydi içeceğim ama men aýgan kellemi. De sor yani. Edlo, kenin araf. Canım iken. Edlo, kenin. Ya. Hakik oğlu keninle. Vallahi. Vallahi. Media.